Indi bolsa Türkmenistanyň Prezidentiniň gol çeken resminamalary bilen tanyş edýäs. Jumabaýewany Türkmenistanyň Watana bolan söýgüsi üçin medaly bilen sylaglamak hakynda Türkmenistanyň Prezidentiniň Permany. Türkmenistanyň Garaşsyzlygyny we özygtyýarlygyny pugtalandyrmaga, ýurdumyzda ýokary netijeli sporty ösdürmäge goşan uly şahsy goşandy üçin hemem halkara ýaryşlarynda Garaşsyz, hemişelik Bitarap Watanymyzyň sport abraýyny goramakda uly üstünlikler gazanandygyny, şeýle-de döwletiň we jemgyýetiň öňünde bitiren hyzmatlaryny nazara alyp, Türkmen döwlet bedenterbiýe we sport institutynyň talyby Ýulduz Alymbaýgyzy Jumabaýewany Türkmenistanyň Watana bolan söýgüsi üçin medaly bilen sylaglamaly. Sähet Myradowy Türkmenistanyň Watana bolan söýgüsi üçin medaly bilen sylaglamak hakynda. Türkmenistanyň Garaşsyzlygyny we özygtyýarlygyny, Watanymyzyň sport abraýyny pugtalandyrmakda, ýurdumyzda sporty ösdürmek boýunça döwlet maksatnamalaryny durmuşa geçirmekde, önjeýli döwlet we jemgyýetçilik işinde gazanan uly zähmet üstünlikleri üçin hemem döwletiň we jemgyýetiň öňünde bitiren hyzmatlaryny nazara alyp, Türkmenistanyň Sport we ýaşlar syýasaty ministrliginiň Türkmenistanyň Ýokary sport ussatlygy mekdebiniň agyr atletika bölüminiň tälimçi-mugallymy Meretguly Ylýasgulyýewiç Sähetmyradowy Türkmenistanyň Watana bolan söýgüsi üçin medaly bilen sylaglamaly. Mätiýewi Türkmenistanyň Gaýrat medaly bilen sylaglamak hakynda. Türkmenistanyň Garaşsyzlygyny we özygtyýarlygyny, halkara abraýyny pugtalandyrmakda, aýratyn netijeli döwlet we jemgyýetçilik işinde gazanan uly zähmet üstünlikleri üçin hemem döwletiň we jemgyýetiň öňünde bitiren aýratyn hyzmatlaryny nazara alyp, Türkmenistanyň Daşary işler ministriniň orunbasary Berdinyýaz Gurbanberdiýewiç Mätiýewi Türkmenistanyň Gaýrat medaly bilen sylaglamaly, Türkmenistanyň Prezidenti Gurbanguly Berdimuhamedow. Berkarar döwletimiziň bagtyýarlyk döwründe türkmen sportuny ýokary derejelere çykarmaga, halkara sport ýaryşlarynda Türkmenistana wekilçilik edip, ýurdumyzyň sport ulgamynda gazanan ýokary netijelerini dünýä ýaýmaga, sport abraýyny belende götermäge, ýaşlaryň sporta bolan höwesini artdyrmaga goşan şahsy goşandyny hemem halkara ýaryşlarynda gazanan ýokary üstünliklerini nazara alyp, Türkmenistanyň Prezidenti Buýruga gol çekdi. Resminama laýyklykda, Türkmenistanyň Prezidentiniň adyndan Türkmenistanyň Sport we ýaşlar syýasaty ministrliginiň Türkmenistanyň Ýokary sport ussatlygy mekdebiniň agyr atletika bölüminiň tälimçi-mugallymy Meretguly Ylýasgulyýewiç Sähetmyradowa sport ýaryşlarynda ýeňiji bolup, baýrakly orunlary eýeleýän türgenleri taýýarlandygyny göz öňünde tutup, Aşgabat şäheriniň Olimpiýa şäherjiginiň dördünji jaýynyň birinji gatynda ýerleşýän üç otagly, 149 inedördül metr ölçegi bolan 24-nji öýi, Türkmen döwlet bedenterbiýe we sport institutynyň bäşinji ýyl talyby Ýulduz Alymbaýgyzy Jumabaýewa 2018-nji ýylda Aşgabat şäherinde geçirilen agyr atletika boýunça dünýä çempionatynda 45 kilogram agramda çykyş edip, birinji orna we altyn medala mynasyp bolandygyny göz öňünde tutup, 2020-nji ýylda goýberilen ak reňkli Lexus LX 570 Sport Plus kysymly ýeňil awtoulag serişdesi sowgat berildi.